mehmanydyr. Dertdir bu janyň lezzeti, saglyk onuň sultanydyr. Ten mülküniň ser döwleti, dynmaz öter mehmanydyr. Nevseyleyip serkeşligi, ten tagtynyň meýdanyda, ruz ezel ruhun yakyn, şol ähdi, şol peýmanydyr. Bu bazara gelen kişi, ahlasyn ary eýlesin, kabul bolan ahlasly gul, merdanlaryň merdanydyr. Diýse bolar set aperin, ruhun besläp, nevsin basan, hakykat onuň bazary, hak meclisi meýdanydyr. Vay halyny nevsin söýün, can leşgerin ejid goýan, ruze ceza yollaşaňa bet işleriň puşmanydyr. Er tapmadım gullyk edem, yol tapmadım haja edem. Bu iki iş, bu ten era, bu canymyň armanydyr. Magtym uly, bu gamzede, täk bu dertilegidir. 5 gün bu pany dünýäde bir aşygyň döwranydyr.